Bismillahi Rahman Rahim. Essalawmaleýkim gadyrly aýdym-sazyň muşdaklary. Aşyk Aýdyň Pir studiýasy tarapyndan Meýlis estrada toparynyň onunjy ýazgysyny Gadyr gijesine bagyşlap siziň dykgatyňyza hödürleýär. Bu ýazga gatnaşanlar Nurmyrat Myradow, Döwran Kadyrow, Öwez Öwezgeldiýew, Begenç Orazow şeýle hem Maksat Saryýew. Orazmyradyň aýdymyn diňleseň dymyp diňle, dymanyň ýeterlik däl, dem alman doňup diňle. Orazmyradyň aýdymy hapa bolsaň diňletmez, bäbek deý bigünä bol, günäňi ýuwup diňle. Orazmyradyň aýdymy geçmişlere geçelge, köýen arzuwlar üçin göz ýaşa çümüp diňle. Orazmyradyň aýdymy Dostuň dek delalatly Dost gapyňdan gelende Bähbidiň goýup diňle. Orazmyradyň aýdymy Ýeriň solmajak güli Güllere gulak goýsaň Gojaňy gelip diňle. Orazmyradyň aýdymy Asla osal görmegin Çeşme deý gözbaşydyr Başyňy egip diňle. Şu programmany alyp baran alyp baryjy Kakaly Mämmedorazow. Mähriban adamlar, Orazmyrat Atagurbanow siziň üçin aýdym aýdýar. Diňläň, lezzet alyň.